Gepleşiginiň Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Eýranly Türkmensährada jurnalist we syýasy analitik Aman Muhammed Hojamly Eýran häkimiýetleri tarapyndan tutsag edildi diýip türkmen diasporasynyň wekilleri habar berýärler. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä Eýranly jurnalistiň ýurtda geçirilen prezident saýlawlarynyň edil ýygyny tutsag edilip türmäge basylmagy etnik türkmenleriň arasynda sorag döredýär. Eýran häkimiýetleri adam hukuklaryny şol sany söz we metbugat azatlygyny bir kysmakda halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalar tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär. Eýranly türkmen jurnalistiniň tutsag edilmegi Eýran häkimiýetleriniň yerli türkmen metbugatyny görkezýän ilkinji basyşlary däl. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä Eýran häkimiýetleri köp ýyllyklaryň dowamyna ýurtda ýaşaýan etnik azlyklaryň, şol sany türkmenleriň syýasy, sosial we medeni durmuşyna ýygyderli gatnaşyp gelýär. Ýatlasak geçen ýylyň sentýabryna Azatlyk radiosu Eýran türkmenleriniň arasynda meşhurlygy eýe bolan we türkmen hemde fars dillerini çap edilýän Sährada adly gazetiň ygtyýarnamasynyň ýatyrylmagy barada habar berdi. Golaýda tutsag edilen Eýranly türkmen jurnalisti özüniň adam hukuklary babatyny berýän habarlary we erkinlige ymtylýan syýasy analizleri bilen tanalýardy. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sany Eýranly türkmen jurnalistiniň we syýasy analitiginiň häkimiýetler tarapyndan tutsag edilmegine we bu tutsag etmäniň töweregindäki soraglary gönükdirilýär. Metbugat arhivlerine görä Aman Muhammed Hojamly Türkmenistanyň türmelerine saklanýan Türkmensährada türkmenleriň jebir jepasy barada 2014-nji ýylda metbugatda çykyş edip Eýran häkimiýetlerinden, hususan Eýranyň daşary işler ministrliginden Türkmenistanaky Türkmensährada tutsaklaryň ýagdaýy boýunça haraý sorady. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä Hojamly erkin söz gurunnaky çykyşlary we syýasy analizleri bilen tanalýardy. Eýranly türkmen jurnalisti näme sebäpden türmäge basyldy? Eýrany erkin türkmen metbugatynyň öňüniň baglanylmagy finansiýalmagynyň aňyrsyndaky sebäpler näme? Dünýä Türkmenleri şeýle soraglary jogap gözläp bu tema boýunça Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumurady bilen gurulmdaş boldy. Şaýmerdanlar hepdäniň duşanby güni 5-nji ýylda Eýran türkmenleriniň wekilleri anonimlik şertinde Eýranly türkmen jurnalisti Aman Muhammed Hojamlynyň Eýran häkimiýetleri tarapyndan tutsag edilendigini habar berdiler. Sizde şu tutsag etme boýunça nähili maglumatlar bar? Eýran türkmenleri näme diýär? Türkmen jurnalisti näme üçin tutsag edilipdir? Şu soraglaryň jogabyndan soňra belki de Aman Muhammed Hojamlyny has ýakynan tanarys. Aman Muhammed Hojamly diňe bir jurnalist bolman ol bir syýasy aktivist, syýasy işçi adamym bolupdyr. Eýran türkmenleriniň arasynda tanymal şahsiýet. Aman Muhammed Hojamly şol Telegram hasabynda, Telegram sosial media hasabynda bir makala çap etdi. Olam şu adam hukuklarynyň Iranda ayak asty bolýanlygy bilen bagly makala bolmaly. Şondan soň Aman Muhammed Hojamlyny yerli güç idaralary çagyryp tutsag edip türmäge basypdyr. Aman Muhammed Hojamly öňem İran türkmenleriniň arasynda türkmenleriň hak hukugyny gorap, dürli gazet, jurnallarda, radiolarda gepleşip berip makala ýazyp gelen şahsiýet. Onuň üçin bu adamyň kesini kysmak üçin, ýani şoň şeýle makala ýazmaklaryň öňüne almak üçin İran türkmenleriniň bu wekilini İranyň ahullar rejimi tutsag etdi diýip İran türkmenleriniň wekilleri aýdýar. Bu tutsag şu İranda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ýygyna gabat geldi. Ýagny şu prezidentlik saýlawlaryndan 5 gün geçenden soňra bu İran türkmenleriniň wekili tutsag edilýär. Indi şol tutsag edilişlik bilen bagly İran türkmenleri reaksiýa bildirýär. Elbetde ýöne ol prosesini halkara derejesinde çıkarmaga İran'da mümkünçilik yok. Çünkü İran'da söz azatlığı yok, metbuat erkinliği yok. Tutuş İran boyunca da söz azatlığı, metbuat erkinliği yok. Elbette hususunum şu İran'da yaşayan Türkmenlerin arasında söz azatlığı ve metbuat erkinliği yok. İran Türkmenlerinin bir Sährada adlı gazeti vardı. Sonda da bu Aman Muhammed Hojamly makale yazıp Sährada gazetinde de makalası onun çap bolýar eken. Sonda da işlepdir Sährada gazetinde de Aman Muhammed Hojamly. Ondan soňra başga ençeme gurammalar, jemiyetler görülüp ona yol başçylygy edipdir. Hemen bir siyasi faal, yani siyasi işçi
İran türkmenlerinin arasında Aman Muhammed Hocamly siyasi faal yani siyasi işçi hükümler tanılayan adam. Şamirdan ulan sizde maglumat barmy? Haýsy vilayetde bolan waka ýa-ni tussag etme Eýranyň haýsy vilayetine umman Eýranyň demirgazyk sebitleri Türkmensährada adlandyrylýar. Belli bir bölegi sebitin haýsy vilayetine şu barada sizde maglumat barmy? Haçan bolanlygy barada diýmek prezident saýlawlarynyň edil ýany 5 gün soň boldy. Aman Muhammed Hocamly asly şol Türkmensähranyň ýaşaýjysy şu Gülistan vilayetinden, İran'ın Gülistan vilayetinden o taýda umumyň dünýäli türkmenler ýaşaýan soňky döwürlerde türkmenleriň ýerlerine başka gabul edip başka halkları eltip şaýlary eltip yerleşdirýär diýip hem İran türkmenleri burun berdi şu taýda demografik taýdan İran türkmenlerini az görkezmek üçin ýa İran türkmenleriniň sanyny azaltmak üçin hem şeýle hereketler rejim tarapyndan bolýar diýip aýdyldy. Aman Muhammed Hocamly barada aýdylanda öňrek Türkmenistanyň güýçleri Şahar deňizinde balyk awlayan 3 türkmene atyp öldürýär, bir näçesinden tussag etýär. Şolaryň tussag edilmegi öldürülmegi bilen baglan medeniýetde çykyş edip olaryň hak hukuklarynyň goragy boýunça ol makala ýazan we radiolarda we başga media halkara medialaryndan çykyş eden Aman Muhammed Hocamly. Şonuň üçin hem ol Türkmenistanyň hökümeti mümkin hallap burun ýok diýip İran türkmenlerinin vekilleri aýdýar. Onda ol Türkmenistana ve gysy görkezmek üçin şol adamlar näme üçin öldürildi? Yani eger ol bir kanun balyk awlayan bolsa da onu öldürmäne hak ýok, bir adamyň janyny almana hak ýok. Tutsag etseti, onu bendeseti, näme üçin onu öldürdi? Şunu Türkmenistan hökümetiniň bize sorap berdi, İran hökümetine de ýüz tutýar. Aman Muhammed Hocamly. Onda arada bilen yüzlenýär İran'ın hökümetine. İran'ın hökümeti hem şo wagtlar Türkmenistana 3 İranly balyk awlaýjylaryň ölüm bilen bagly Türkmenistana bir reaksiýa bildirýär. Bir näçe Türkmensährada şol balyk awlaýarlar, balyk awçylary Türkmenistanda türmäde basylýar. Belki ol türmeden häzir azat bolandyr. O barada maglumatym ýok. Öňe şu orada hem o alada edýär Aman Muhammed Hocamly. Diaspora wekilleri Eýranyň türkmen jurnalistiniň prezidentlik saýlawlarynyň ýa-ni tussag edilmeginiň ýöne ýere däldigini aýdýarlar. Şu ikisiniň arasynda nähili ýyltyşyk bolup biler. Eýran hökümeti ozalam erkin medeniýeti bahş etmekde tanqid edilýär. Ýöne soňky tussag etme şertleriň hasa yaramazlaşýanynyň habarçysymy? Indi aslan şu İran hazırki saýlanan prezidenti bir hasam bir gaty medeniýete karşı hemen bir arlyk milletlere karşı adam diýip tanalýar. Belki şonuň bilen baglanýan bolup biler diýen çaklamalar bar elbetde. Olam prezidentlik saýlawlarynyň ýa-ni gabat gelmeli şeýle soraglara ýüze çykardy. İranda öňem Türkmenleriň başyna kyn günleri getirip gelýär. İran hökümeti Türkmenleriň arasynda bir söz azatlygy, medeniýet erkinligi ýok Türkmenler üçin. Hem Türkmenleriň bir hatda adam atlaryny dakmakda da Türkmenlere bir az kysışlaryň görkezýärligini İran türkmenleri aýtdy. İran türkmenleriniň wekilleri mysal üçin şol Magdum Guleýa ýa Şaýmardan Guleýa şol ýa türkmen atlaryny, türkmen adam atlaryny dakmakda bir täsirçilikler döretdi İran hökümeti, İran'ın İslam rejimi diýip İran türkmenleriniň wekilleri aýtdylar. Ondan soň şol İran türkmenleriniň arasynda belki ordan medeni ordan, ilmi ordan hem öňüçlikler ýok. Şol öňüçlikleriň bolmagyna rejim kan ruhsat bermeýär, täsirçilik döretýär diýip İran türkmenleri aýtdy. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saýtlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saýtyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon sizin internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň.
Dünýäniň türli ýurtlaryna Eýran türkmenleriniň diaspora wekilleri ýaşaýar. Eýsem Eýran türkmenleriniň daşary ýurtlardaky diaspora wekilleri türkmen jurnalistiniň tutsag edilmegine nähili duýgudaşlyk bildirýär. Diaspora goldaw berýärmi? Biz sosial mediada bir çykyş edenler bar, elbetde onuň tutulmagyna garşylyk bildirip, misal üçin onuň tutulmagyny beýguna tutulmagyny ýa türmäge batylmagyny nähakdyny aýdyp çykyş edenler bar sosial mediada. Indi bu halkara mediasından belki Erda radyosu zat dedi şolarda bir çykyş edenler bar bolmagy mümkin ýöne men eşitmedim. Sosyal medyada hava onu goldap çykyş edýärler, onuň tutulanyny nähap tussag edildi diýip onu goldaýanlar bar. Eýran türkmenleriniň gaşary ýurtlarda ýaşaýan Eýran türkmenleriniň elbetde ýöne içeride Eýranyň içinde onu goldap çykyş etmäge Eýran türkmenleriniň mümkinçiligi ýok. Çünki Eýran türkmenlerini öňrenim kısış var o yerde, eğer ol türme batılan adamı eğer goldap çykyş etse, onda olara karşı İran hükümetinin çare görmegi ahmal bilen korku var. Arada bir çağa zorlanıldı. Sonda bir protest geçirdi İran Türkmenleri. Yüzlerce adam protestte katnaştı. Onu şol protestten güç olanıp basıp yatırdı da İran hükümeti. Sonunda Türkmenlere bir erkinlik yok İran'da. Sonun için onu İran'ın içinde yaşayan, yani Türkmensährada yaşayan Türkmenler açasan oldap himayet edip çıkış edip billerine yağdırı yok. Geçen sentýabrda bir Türkmensährada Türkmen we fars dillerine çap edilen Sähra gazetiniň ötýarnamasynyň ýatyrylmagy barada habar berdik. Aradan bir ýyl bolay wagt geçdi. Ýaňsynyň bellek geçişiňiz ýaly geçen martda başga bir problem boýunça Türkmensährada türkmenler protest geçirdiler. Ana bugünkü gün Eýranly türkmen jurnalistiniň tutsag edilmegi barada gurrun edýär. Eýranly türkmen diasporasy üçin şertler hassa yaramadlaşýarmy ýa umuman yaramadlaşýarmy? Ýa-ni azatlyklar bawatyna, erkinlikler bawatyna şu zatlaryň ählisi nämeden habar berýär? Ýa-ni mundan öňki sorumuzda gurrun etdik goýun Eýran türkmenleri näme diýär umuman? Şu bolýan soňky çäklendirmeler bawatyna. O belişini ýaly şol Sähra gazetinde ýan gaýdyp beşdik. Şol Sähra gazetiniň Sähra jurnalynyň ýazgysy bolup durdy Aman Muhammed Hojamly. Ondan soň şol Eýran türkmenleriniň arasynda metbuat ordan çäklendirmeler bar. İnternet ordan hem gysyşlar Eýran türkmenlerine görkezilýär. Mesela sosial medialarda da şol bir öz bildigini ýa bolmasa Türkmenlerin bahidine bir makalları yazıp yaratmak o tayda qadagan. Eğer yazsa onda onu jogap karşılığa çekýär Eýranyň hükümeti. Şu kynçylyklar var Eýran türkmenleriniň arasynda. Hatta media ordan häzirki kontrol edip bolmajak internet ýa sosial media bar. Şol orada hem türkmenlere çäklendirmeler girdip Facebook diýär, Twitter ýa Telegram ýa şu zatlarda bir makalalar ýazsa, onu hukuk goraýy idaralaryna çagyryp jazalandyryljakdyny bildirip haýbat atdy Eýranyň hökümeti. Şonuň bir subutnamasy hem mana şol Aman Muhammed Hojamly ol Dünýä Telegram sahypasynda bir makala çap etdi. Şol makalany çap edenlik üçin bu tussag edilip şol ader türmäge basylýar. Köp sag bolun şaýmyrdan ular beren gurrunlygyňyz üçin. Hormatly dinleyijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.